Hemen de salam. Ayın 15'ine, sentyabrın 15'ine Ethereum 2.0 çıkmalı. Nesip bolsa, şol çıkıp hemme zat problemasız işlese, testten geçse, gülyalık bolsa, Ethereum'un bakası bolnu uçağa yukarı raketa $10.000 için barıp bile. Yani 100% diyen zat yok. Kriptovalutada bilişini diyalık. Şu vatdan moment Ethereum'un bakası 2000'e barıp aşağı düştü. 1848. Bizim $4.000'lık alan altcoin'umuz yadına düşen olsa 2 gün bunun Ethereum bakası 2000'e yetenine Bitcoin'um şu vaat neçedi 20'e vardı mı 24'e var da en sonki bakası. Şona baranna bize $5.000 yetipti şu vaat 4300 barda intagın biz plus'ta $370 gidecekti yanlışmasam şöyle screenshot'unu koyacak. $370 plus'ta 5.000'e yetenine satmadım. Ay düşünmeyeli $4.000 yettiğince satam deyip. Inni gow täzelikleri İran birinci edek option zatda öz istoriyasında goz zakazlar olar, döwlete gerek zakaz. Şonu kriptovalutada töledi. Yöne hiç kim bilen o qaysi kriptovaluta bilen tölü edenlerini. Yöne kriptovalutada töleneni vardı. Zatlar aytjak, täzelik çıktı. Ondan da şer yeni gow täzelik Kazakstan'da Binance'nin ofitsialini işlep başlaya. O da biz üçün gowu näçe kriptovaluta bizim yaşayışımda, durmuşumda näçe köp girse, näçe köp ulanıp başlasak bize gowu kriptovaluta öň alanlar üçün gowu. Näme häzir biz öň allyga uja biz ardan matallyk. Misal üçin men daday salanan $25'dan alypdym. Ethereum'u $900, 901 zatdan alypdym. Onuň häzir bakalar galsa, men bilen alanlar ma başga öňki alanlar bar. Şolaryň hemmesine gowu etse we näçe köp adam ulanyp başlasa, näçe köp adam içine girse galýar o. Soň biz satyp goýarýas. Pullumyz alyas peýdamy. Karşı primerna şoň alak. Kazakstanda da Binance'ın ofitsialini bolmagy näle häzir Kazakstanda şu wagt tagy mining 4-nji, 5-nji ýerdemi ýalňyşmasam Kazakistan mining etmekde. Xitayda mining zapretini olandan soň hemmesi diýýär Kazakstana işte köpüsi. Ondan soň häzir Kazakstanaklar näçe Binance köp girse, BNB hem zady galyp başlar. BNB Binance'ın öz zady vardyr. Monetasy vardyr, kriptovalutasy. Prinsip almaly monetalaryň biri. Şu wagt bakasy 301 zat bolýar ýani ýalňyşmasam biz şonu 60 aşakdan alypdyk. Onun bakasy galýar. Option biz alanlar hemmemiz plusda bolýar. Näçe köp adam şoň üçin kriptovaluta girse bize plusda şoň üçin bizim özümizde kriptovaluta bardy. Aýdyp berýär, düşünürýär adamlar. Şoby bize de peýdaly, o geljek adamlar da peýdaly. Köp bize çista kriptovalutany pul gazanmak üçin ulanýar. Käbir adam öz biznesini ulanýar. Misal üçin diýelerdir, siz Lüboýyňyz Western Union'dan pul uratjak bolsaňyz bir ýerik, şo taýda näçe 6% mi 7% zat төлýäňiz. Berde bolsa Lüboy summany uradýan $1 төлýän. Ya maksimum $10 tölersiň başga setden uratsaň. Şoňalyk karşı kriptovaluta bizim durmuşa näçe köp girse şonça gowy. Egerde siz sewda etmek isteseňiz kriptovalutada aşağıda silkalar goýjak. Nomer 1 birja Binance. Men silkamdan şo taýda registrasiýa etseňiz ýa-da referral id diýen ýerine aşağıda ýazyp goýan referral id ýazsaňyz 10% skitka komissionu aşağına edil şoňalyk Bybit we egerde siz Belarusyada bolsaňyz Binance işleýänler Bybitde registrasiýa edip verifikasiýadan geçseňiz edil şoňalyk 10% skitka komissionu ondan daşaram başda salan puluňy öre bonus berýändir. Janyňyz sag bolsun, akyllyca targaba edin.